Bosnia-Hersegovinada suw joşgunyň pidalary üçin insanperwer kömegini alyp barýan onlarça ýük maşyny Horwatiýada serhetde saklanyp galdy. Ýük ulaglaryň sürüjileri Ýewropa Birleşigine agza ýurtlaryň we Bosniýanyň daşyndaky diasporanyň iýberen kömegini eltmek üçin Bosniýanyň serhedini kesip geçmegine päsgel berýän bürokratik böwetlerden şikaýet edýärler. Öňgörüli we şidilmedik derejede bolan güýçli suw joşguny soňky hepde Bosniýany, Serbiýany we Horwatiýany gurşap aldy we onlarça adamyň ölümine sebäp bolup müňlerçe adamy öýlerini terk etmäge mejbur etdi. Täjikistanda howpsuzlyk güýçleriniň agzalary ýakyn wagtda duşanbede boljak ýörüşe taýýarlyk görýärler. 20-nji maýda geçirilen taýýarlyklar sebäpli paýtagtyň merkezi köpçülik üçin ýapyldy. Bu çäreler Täjikistanyň serhet güýçleriniň esaslandyrylmagynyň 20-nji ýyl dönüminiň öňü sirasynda geçirildi. Türkmenistanyň paýtagtynda 3 gatly ýaşaýyş çaýlary ýumurmak boýunça işler alınıp barylýar. Bu jaýlaryň ýumurulmagynyň sebäpleri we ýaşaýjylara kompensasiýanyň berilip berilmezligi barada resmi düşündürüş bolmady. Soňky ýyllarda Aşgabatyň ençeme böleginde eýlerine kompensasiýa berilmezden ýumurulan jaýlaryň ýerine täze binalar guruldy. Kırgızstanda medisina işgärleri we howpsuzlyk güýçleri Batken vilayetinde bilelikdäki türgünleşiklere başladylar. 3 günlük türgünleşiklerde Lukmanlar we Goranmak ministrliginiň ýörite güýçleriniň işgärleri serhetdäki çaknyşyklarda hereket etmek boýunça taýýarlyk görýärler. Batken vilayeti Täjikistan we Özbekistan bilen serhetdeş bolup 3 ýurdun arasynda serhet dawatynyň ýüze çykýan regionudyr. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.